العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجهاد ماض إلى يوم القيامة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين مؤمنی بالای هر بالاتری مؤمنی بالای هر بالاتری قوتی او بر نتابد همسری تا عصای لا اله داری بدست هر ظلیمی خوف را خواهی شکست Hemmeleriňiz yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň Allahumma salli ala seýidina Muhammedin we ala ali seýidina Muhammedin we barik we sellim. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mütedeyyin musulman biraderler. Bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň 90 ýüzlenji dersi, ýüzlenji sabagy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzusy Gazawat we saraýalar barasynda ki Medine-i Munawwara gelenden soň sene awwallenji ýylynda şuru boldy. Silsile be silsile Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň on ýyllyk medeni zindeligi jihad fi sebilillah bilen ötdi. Indi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Medeni zindeligi, sahabaýy kiramlaryň medeni zindeligi, ki bular älaýy kelimetullah üçin, neşru işaaty dini mukaddesi islam üçin, islamyň baýragyny serbulend edip, islamyň sersebzu şadap daragtynyň rişesini mazbutu mahkem etmeklik üçin we Musulmanlary, ähli yslamny emniýet-u aramlykda. izzet we abruda ýaşatmaklyk üçin Allah tebarek we taala tarapdan Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlarga Medine-i Münewwerä gelenden soň ibtidaýy merhelede ijaza-i jihad berildi we soň jihadyň özi farz-y aýn karar berildi. Bil-ahyra jihadyň tawassuty bilen Islamyň özi paýaý tekmile ýetişip, Islam pişraft u taraky u piruz u kamýap boldy. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we musulmanlaryň duşmanlary Pygamberlerimiz we sahabe-i kiramlar Medine-i Münewwerege hijret edip wetenlerini, jaýlaryny, mallaryny, howlularyny taşlap gaýtdylar. Kafirleriň elinden, duşmanlaryň zulmundan ýaňa. Amma bazy hem Medine-i Münewwera gelenden soň hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabe-i kiramlaryň duşmanlary Pygamberlerimizi, sahabe-i kiramlary öz gününe goýmadylar. Medine-i Münewwere ki Pygamberlerimiziň abaýy we eždady watanlaryndan Mekge-i Mükerremeden 500 kilometr takryban fasylasy bar. Takryban 10 gije gündizlik masafai safar piyadarawi we karwanrawiga Şunça uzak gaýtsalar hem, ýene hem yzyndan takyp edip goýmadylar kapyrlar. Öňki jumada eşitdiňiz ki, Medinäniň öz içinden nefer tapyp, öz içinden nifak-u şikak-u naittifaklyk peýda edip, Abdullah ibn Ubeý ibn Selula hat iberip, muny pygamberlerimiz we sahabalaryň üstüne turuzdy. Muny götergiledi Abu Jehal we onuň hemkarlary, diniň duşmanlary. Amma Allah Taalanyň fazlu keremi bilen bularyň bul plany, şumlary hunsa boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň danyşmendana Agahana we hüşýarana dawat-u ahlakynyň berekedinden. We soň bularyň özi Ýehudileriň kabilalaryny ki Medinäniň içinde we daşynda üç ketde-ketde kabile bardy ýaşaýardylar. Bulary götergilediler. Mana sizleriň diniňize muhalif Sizleriň paýgamberiňize muhalif, bizleriň hem abaýy we eždady dinlerimize muhalif muşterek duşmanlarymyz sizleriň ýanyňyza bardy. Her now'e nuksan ýetişdirip bilseňiz sizler daryg etmäň diýip, kabileý Banu Kuraýza, kabileý Banu Kaýanka, kabileý Banu Nazir ketde-ketde üç kowmy ýahud bardy Medinede. Bularga hem tahrik berip, götergiläp, musulmanlaryň hilafyna bularyny hem turuz ýördi. We muňa hem bes etmän, bularyň özi Kurz ibn Jabir Fihri diýen bir pahlawanyny bir jema'a nefer bilen Medine-i Münewwerege iberdi. Baryp, eger edip bilseň aha, Muhammediň özüni şebhun uruň, katl ediň gije baryp. Bolmasa çaryýarlaryny, bolmasa sahabalarynyň birnäçesini hiç iş edip bilmeseňiz, bularyň çöldäki mallaryny haýdap gaýdyň diýdi. Şol plany şum we tesmimi şum bilen bir grup bularynyň özi öz awbaşlaryny we öz jawanlaryny iberdiler. Amma bular gelmezden owal mutawajjih bolan Allah tebarek we taala. Kalplaryň razyndan agah, Alimun bizatis sudur. Müşrikini Mekgäniň ýüreklerinde näme plany şumlary bardy? Olar Darun Nedwede öz şuralarynda näme meşwereleri düzýärdiler? Allah Taala hemmesinden agahdy. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge ibtidai İslamda Allah Taalanyň özi Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge we sahaba-i kiramlara ferman beripdi ki Fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrih. Kafirler sizleriň üstüňize nä rakam zulm etse hem, sizler afu ediňler, dergüzer ediňler, berdaşt ediňler, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, hatta Allah Taala sizlerge öz emrini, öz fermanyny getirinçä, berinçä. Innallaha ala kulli şeýin kadir. Bişek Allah Taalanyň özi her bir närsege kudraty bar. Ýani bul duşmanlaryňyzdan sizlerge eden zulumlarynyň intikamyny alyp bermeklige kudraty bar. Sabr ediň wagty gelen pillatynda özüm intikamyny alyp bererin diýip Allah Taala wada beren subhanallah. Wagty ki Medine-i Münewwera geldi, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münewwera gelenden soň takriban dayaw neferlerden, edermen neferlerden Kafiriň mukabalasyna eline şemşir alyp urşup biljek neferlerden takryban 1000 nefer Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň daşyna jem bolupdy aýallardan we oglanlardan başga. Subhanallah diýip awazy bilen. We Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münewwera gelenden soň kaýsy kafirler iki musulman bolmapdylar. Ýehudu Nasaralar Ki bular iki Medinäniň girdinawaýysynda ýaşaýardy. Bular bilen paýgamberlerimiz muahida we sulh edişdiler. Gerçi musulman däldi. Lekin bularyň özi paýgamber sallallahu aleyhi we sellem bilen ahdnama ýazyşyp sulh etdiler. Bizler sizlere degmäli, sizler bizlere degmäň. Hulasa şul ki paýgamberlerimiz zarfy bir ýylyň içinde bir hökümeti federaly bir hökümeti islami ki onuň özi daş töweregindäki mantykadaky muhalifler bilen düşmanlar bilen sulh edip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir munazzam hökümetiň bunyan hökümeti islamynyň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunyan güzarlygyny Medine-i Münevverede tutdular. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gün be günden siyaset-i İslamisi, imaret-i İslamisi terakki edip, musulmanlar gün be günden afratlar köpelip, dini İslam'ın özü rüşt edip gidiverdi. Wabul müşrikini Mekgäniň özi muny eşidip, bularynyň özi gaty perişan boldular ki, aýanda-da bizleriň üstümize bir ketdeken musybat bolar we bizlerden intikamlaryny alar. Olar hem öz eden zulumlarynyň netijelerinden gorkýardylar. Bilahyra bular her rakam çans edip gördüler. Wagty ki bularyň mekru, çansu, feribu, hileleri awja ýetdi. Allah tebarek we taala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge we sahabe-i kiramlarga ijaze-i cihad berdi. Subhanallah ve bihamdihi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا Allah Teala tarapdan ijaze berildi. Ol musulmanlara ki olar bilen qital edildi. Olaryň kança neferleri şehit edildi. Olaryň watanlary, mallary, howlulary, jaýlary gasp edildi düşmanlaryň elinde. Allah Teala aýtdy ki, men indi ol bendelerime öz intikamlaryny almaklyga ijaza berdim diýdi subhanallah. Bi annahum zulimu. Näme üçin ki olar zulm edildiler kafirler tarapdan. Kafirler öz zulumlaryny intiha derejä ýetirdi. Ve innallaha ala nasrihim lekadir. Bişek Allah Taala öz bendelerine, öz peygamberine ve onun sahabalaryna her new'i nusratu mededu kömek etmeklik kudraty bar. Indi sizlerge ijaze berildi. Indi sizleriň merkeziyetiňiz kaýym boldy. Indi sizleriň Diniňiziň, yslamyň merkezi kaýym bolup, intizama girdi. Indi kafirleriň mukabalasynda durup, öz üstüňize bolan zulumlaryň intikamyny alyň diýip Allah Taala ijaza berdi. Subhanallah. Kime ijaza berdi? Allah Taala ki ellezine uhriju min diýarihim bi-gaýri hak. Men ol bendelerime jihad etmeklige ijaza berdim ki, olar öz öýlerinden, howlularyndan, öz mantykalaryndan bi-gaýri hak çykaryldy. Zulum bilen çykaryldy. Jebir bilen çykaryldy. Olaryň hiç bir eden günalary ýokdy. Illa aýýekulu rabbunallah. Sırf olar bizleriň Perwerdigarymyz Allah diýdiler. Allaha iman getirdiler, pygambere iman getirdiler, namaz okydylar, ibadet etdiler. Fakat günasy şuldy, şunuň üçin bizler çykaryp goýberdiler watenden. Howlularyndan, jaýlaryndan. Ana bul bendelerime ijaza berdim ki bular jihad etsin dänigim intikamyny alsyn duşmanlardan diýip Allah tebarek we taala tarapdan ijaza berildi. We ýene bul aýat şerifäniň özi hem nazil boldy we qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Eý meniň pygamberimiň sahabalary! Indi sizler Medinä gelip merkeziýet kaýym etdiňiz. Ittifak we ittihatlygyňyz berkarar boldy. Imareti islamyňyz berkarar boldy. Indi sizler ol adamlar bilen kytal ediň, jihad ediň, uruşyň ki sizleriň mukabylynda durup olar uruşdylar. Hala hem uruşuna dowam berip otyrlar. Hala hem olar plany şumlaryna dowam berip otyrlar. Ve qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Uruşyňlar, qital ediňler. Ol adamlar ki yuqatilunakum hala çenli sizlerle mukatil etýärdi. Sizleriň kança afratlaryňyzy, zenumatleriňizi şehit etdi. Sizleriň kançalaryňyzy zahmi etdi. Sizler watanlaryňyzdan çykaryp goýbardy. Indi Allah Taala sizlerge izaje jihad, izni jihad berdi. Inna Allah ishtara minel mu'minina anfusahum we amwalahum bi anna lahumul jenne. Allah Taala yzyndan hoş habarlyk berdi ki, sizler jihad meýdanyna baryp, janyňyzy, malyňyzy gurban etseňiz Allah Taala janyňyzy satyn alyp, malyňyzy satyn alyp, onuň mukabylasyna sizlerge jennet bermeli subhanallah. Allah Taala hem jihada ijaza berdi we hem jihadyň fazylatyny beýan etdi ki göwnüňize gelmesin baryp katyl bolasaňyz ýalaý bolup gidersiňiz ýok. Janyňyzy men satyn aljak diýdi subhanallah diýip Inna Allah ishtara bişek Allah Taala satyn aldy minel mu'minina musulmanlardan anfusahum janlaryny we amwalahum we mallaryny bi anna lahumul jenne ki olarga ul janynyň mukabalasyna we malynyň mukabalasyna Allah Taala cennet berjek diýdi subhanallah. Wagty ki Allah tebarek we taala tarapdan ijaza jihad ki berildimi Sahaba ikramlarymyz owaldan muntazirdi diýe mutawajjih boluň. Syratyň kitaplarynda gelýär paýgamberlerimize günde bir sapar aýtýarlar, ýa Resulallah, bizler haçan aça bölüp zilletiň aşagynda ýaşap ýöreris. Wetenlerimizden çykaryldyk, howlularymyzdan çykaryldyk, mallarymyzy gasp edip aldylar, kança biraderlerimizi şehit etdiler. Bizler haçan aça gerdenimizi ham edip ýöreris. Bizlerge bir jihad-u mukabil etmeklige ijaza berilmezmikä? Bizlerem şolar şekilli şemşir ýalaňaçlap, mukabyla çykyp intikamlarymyzy alsak diýip paýgamberlerimize günde bir aýdyp goýýardylar diýip subhanallah. Paýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bu aýet-i şerifeleri tilawat edip Allah Taalanyň jihada ijaza berenini sahaba-i kiramlara eşitdirdiler. Sahaba-i kiramlar bular eşidenden soň. Hemmesi semi'na we ata'na diýip jaýlaryndan turdular we bularyň özi nara-i tekbir aýdyp, hemmeler balaklary ýalaňaçlap amada boldular duşmandan Islam we Kuranyň intikamyny almaklyga subhanallah diýip. Bil-ahyra zarfy 10 ýylyň içinde Zarfy 10 ýylyň içinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň özleri sahaba-i kiramlar bilen 27 mertebe kafirin mukabalasyna çykyp jihad etdi subhanallah. 27 mertebe. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň özleri berahi rast sahabalary Diniň difagerlerini yzyna tirkäp, bawujudi ki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özi 55 ýaşlarynda pillasynda jihady şuru etdiler ta 63 ýaşlaryna çenli. Men garrydym diýmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mukaddimatul jeýşde Mujahidini İslam'ın awwalin safynda özleri durup küfrün mukabelasynda 10 ýyllap jihad etdiler. Ta wagty ki dünýadan gidinçan ahyr ömürlerini jihad fi sebillah bilen ötürdüler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin wezipesi sırf davet u tebliğ däldi. Sırf ders u tedris däldi. Sırf muysefitlik däldi. Sırf Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin wezipesi adi zindelik däldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Diniň 79 şobasynyň hemmesinde işläp görkezdi. Hemmesinden belentterin şobasy ki, şoba-i jihatdy. 27 mertebe kafiriň mukabalasyna pygamberleriniň özleri billerini guşap, ellerine şemşir alyp bardylar. Subhanallah. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem zahmi boldular. Jihadyň meýdanynda. Gan dökdüler jihadyň meýdanynda. Mübarek dişleri şehit boldy jihadyň meýdanynda. Mübarek çekgeleri zahmi boldy jihadyň meýdanynda. Mübarek şanlary zahmi boldy jihadyň meýdanynda. Mübarek dinleri zahmi boldy jihadyň meýdanynda. Biziň paýgamberimiz mujahid paýgamber subhanallah diýip Gazi paýgamberdi. Difager, jüratmend, bagaýrat pygamberdi. Gazwe-i Huneýnde sahabalaryň üstüne bir halat gelip galdy ki 12 müň nefer sahaba bardy, 12 müň neferiň hemmesi tirandazlaryň eline düşdi, kemine düşdüler. Kemine düşen pillasynda 12 müň neferiň hemmesi gaçdy. Amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýeke galdy. Pygamberlerimiz gaçmadylar. Yzyna dönüp, o belent awaza gygyrdylar ki, Anen nebiyyü la kezib. Ene ibn Abdul Muttalib. Men hakykat pygamber bolýan, mende hiç bir ýalançylyk ýok. Men Abdul Muttalibiň handandan bolýaryn. Men hergiz meýdany jenden gaçmaýaryn diýip elan etdi subhanallah diýip awazy. Pygamberlerimiň awazyny eşidip pes gaçan sahabalar ýene hem çapalaşyp pygamberlerimiň daşyna üýşdüler. Gazwe-i Uhudda sahabalaryň üstüne bir noý ibtidaýy şikest geldi. Sahabalar nätjegini bilmän pygamberlerimiz şehit bolupdyr diýip eşidenden soň gaçdylar. Amma pygamberlerimiz hergiz jaýyndan gymyldamadylar subhanallah diýip. Pygamberlerimizi kafirleriň bir ketdeken atly gruplary gelip daşyny masyr edip aldy. Pygamberlerimiziň el ýeter ýakynyna gelip daş bilen urýardylar pygamberlerimizi şunça ýakynyna geldi. Amma bazen pygamberlerimiz akyp düşenini etmediler, gaçmadylar subhanallah diýip. Şu rakam bagaýrat pygamberimiz bar aziz komlar. Şu rakam bajüret pygamberimiz bar ki bizlerge hem ahlak öğretiyor, hem ibadet öğretiyor, hem davet tebliğ öğretiyor, hem Kur'an ve hadis öğretiyor, hem cihat fi sebilillah talim veriyor. İslam'ın bayrağını serbülend etmek için ve izzetu abrumendara yaşamak için. Şol jihetden Sirat nigarlar ýazypdyr ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allama Dimyati. Allama Ibn Jowzi, Musa ibn Ukba, Muhammed ibn Ishak, Wakydy, Ibn Sa'd, bularyň özi öz taryh kitaplarynda, siret kitaplarynda ýazan ki, 27 jihada paýgamberlerimiz baraýras özleri iştirak edip kafirlerle mukabil etdi diýip subhanallah diýip. We Pygamber sallallahu aleyhi we sellem 40 mertebe hem jihada emir mukarrer et, nefer mukarrer et, namaýanda öz tarapyndan mukarrer et iberdiler. 40 mertebe. 40 mertebe o. 27 mertebe kança bolýar? 67 mertebe Pygamber sallallahu aleyhi we sellem özi we sahabalary kafirleriň mukabelasına çykyp, towly 10 ýylyň içinde jihad etdiler. 67 mertebe. Şol jihetden bul bizlerge bir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin siret ve savanihleri sabak amuz. Göwnüňize gelmesin ki fakat 5 wagt namazymyz bilen tutan rozamyz bilen öz şahsi bendeligimiz bilen ibadatymyz bilen bizler kamyýap bolarys diýip. Wagty ki jihad fardy aýn bolan pillasynda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şekilli meydany jihada, meydany karizara çykyp İslam Kur'andan difa etmeklik bu peygamberlerimizin ummatlarynyň hem fariza wajibasy bolýar. Şol jihetden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahaba-i kiramlary tenzim etdiler we aýtdylar ki Allah Taala tarapdan ijaza jihad berildi. We difa etmeklige Allah tebarek we taala tarapdan sizlerge ferman berildi özlerinizden difa etmeklige, İslam'ı Kur'an'dan difa etmeklige. Sizler indi mayda-mayda öz gruplaryňyzy munazzam ediň, gurşaňlar diýdi. Bu ahista-ahista gruplar tenzim berip, duşmanlaryň mukabylasyna çykaly, bolmasa duşmanlar bizleri öz gaçyp gelen mantykamyzda hem goýjak däl diýip şöyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Hamza radıyallahu taala anhu'a owal bilen mutawajjih boluň. Aýtdy ki, ey Hamza, Sen bir jemaat, bir guruh nefer algynyň we bulary al dänigem şol Kuraýşyň bizleriň duşmanlarymyzyň kafylasy, karwany tijaratysy Saýful Bahr diýen mantykadan ötüyor. Şo mantyka seniň özüň gezmä bargynyň diýip subhanallah diýip awaz eder. Gezmä bar. Duşmanyň kafile-i tijaretisi gelýän bolsa şony gaýtaryň dänigem urup alyňlar diýdi. Olar bilsin ki musulmanlar direlen, musulmanlar kawy bolan, musulmanlar indi sizleriň her kysym hemlelerinize musulmanlar jogap aýtmaly, sizleriň gaýratlaryňyzy bir görsün. Sen owaldan özüň öňe düş dänigem bir jema'a nefer alda Saýful Bahr diýen mantyka bar diýdi subhanallah. Hazreti Hamza radıyallahu taala anhunyň özi. Bularyň özi 30 nefer muhacir sahabalardan aldylar. 30 nefer muhacir sahabalardan alyp Saýful Bahr diýen mantyka bardy. We şo ýerde bir näçe gün gezme etdiler. Abu Jahalyň özi Şam tarapdan bir ketdeken ticaret karwan kafile bilen munuň özi geliyor ekeni. Hazreti Hamza radıyallahu taala anhunyň özi bularyň allarynda kemin alyp Abu Jahal we onuň hem karwanlaryny bu ýerde kemine düşürdi. Subhanallah diýip Onuň hem takryban kafylada 300 neferi bardy diýýär. 300 neferi kafylada karwanda bardy. Bilahire bular kemine düşenden soň biraz zady hurt boldy. Amma olar hem mukabala amada boldy. Lekin şol mantakada Mejdi ibn Amr Juhani Mejdi ibn Amr Juhani kabileyi Beni Juhaynanyň bir ketdeken serdary bardy. Bul hadysadan habar tapyp, bul öz neferleri bilen geldi. Gelenden soň bul orta düşdi. Hazreti Hamza radıyallahu ta'ala gaýtdy ki, Hamza, seniň iniň. Sizleriň paýgamberiňiz Muhammet bilen bizlere muahidamyz bar. Olar bilen bizleriň ahdi wefamyz bar. We bular bilen bizleriň muahidamyz bar. Ul kowmy Kureýş bilen hem eger bizleriň mantykamyzda uruşsaňyz, meniň muahidam döwüler. Şol jähetden şul meniň bilen eden sulhuňyz üçin, muahidaňyz üçin şul mantykada meniň mantykamda bular bilen uruşmaň diýip, munuň özi orta düşdi dänigim Hazreti Hamza radıyallahu taala anhuny gaýtardy. Bolmasa ýaňy gire getiripdi. Diniň ketteken duşmanyny, Resulullahyň ketteken duşmanyny, Abu Jehli la'in habisi ki 13 ýyllap Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e Mekke-i Mükerreme'de azar we aziyet berip, Hazreti Sümeyye ýana bir azize aýaly garnlaryna parça urup şehit edip, Hazreti Bilal radıyallahu anh'ın kança gije gündizler şikence berip, gaty-gaty zulumlar eden Zalym gele gelenti, amma şol muahide üçin bul moýsefidu serdarymyz orta düşüp, Hezreti Hamza razyýallahu taala anhunyň girinden bul zalymy halas edip goýberdi. Bolmasa, şo ýerde Hezreti Hamza razyýallahu taala anhu bulardan intikamy alýardy. Hem karwany tijaratysy zabt bolýardy. Hem özleri katyl bolýardy. Amma bul hem Allah tebarek we taalanyň bir takdyr we hikmetidi ki, aýanda-da munuň özi köp netijeler berip gitdi. Bil-ahyra Hazreti Hamza radıyallahu taala anhu bulary bu ýerde gaýtaryp urdy, gaýtardylar we bildirdiler ki, İslamam indi taraki tapan, Musulmanlar hem pişraft eden, Sizleriň ketde-ketde karwan tijarata ýeriňizi gaýtaryp biljek, sizleriň mukabyllaryňyzda durup, sizlerden öz mazlumana intikamlaryny alyp biljek diýip bir ketde sabak berip gaýtdylar. Subhanallah wa Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bular gelenden soň ýaňy ikilenji mertebede Hazreti Ubeýde bin Haris radıyallahu taala anhuny Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň özi 80 nefer berip bularny makamy Rabyga tarap iberdiler. Ki sizler şo ýere baryňlar, şo ýerden duşmanyň kafylalary, duşmanyň karwanlary ötse, keminde durup gaýtaryňlar dänigim alyňlar. Wa onuň mukabylynda jihad ediňler. Wa ol seriýede Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu ta'ala anhu bardy. Wa bul kafylada Duşmanlar tarapdan Kavmi Kureyş tarapdan Sufyan ibn Harb, ya Akreme ibn Abi Cehel, ya Mikret ibn Habs şul üçüsiniň kaýsy birisi şol kafilanyň serdarydy we bularyň özi Sahaba-i kiramlar barynça habar tapdylar dänigin bular aýlanyp gaçdylar. Bil ahyra yzyndan takyp etdi we Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu ta'ala anhuny özi ganjaha oklaryny atyp bularyň yzyndan takyp etdiler. Amma bular ýetinçan wagt olaryň o serhetden aşan ekeni we bular hem Allah Taalanyň takdyr we kysmaty teki gire ilip ilman galdy. Bular hem nejat tapyp gitdiler. Amma şol kafilanyň içinde iki nefer bardy ki birine Mikdad ibn Amr diýerdi we birine Utba ibn Gazwan diýerdi. Bular awwaldan musulman bolan lekin nädip gelip musulmanlara goşuljagyny bilmän ýördi. Ana şul hadysada bularynyň özi abaýlap sypat alyp, musulmanlaryň jemgyýetine gelip goşulyp, öz islamyny izhar edip, ana bul seriýanyň özi hem iki nefer musulmany öz işlerinde zyýada edip bir pişraftyk we kamýaplyk bilen Medine-i Münewwerega pes dönüp geldiler. Ana Maýda-maýda hulasa, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem desse-desse sahaba-i kiramlaryň jemaatlaryny seriýe tarykada ibermezdiler. Bilahyra kafirleriň bir jemgyýeti ki Kurz ibn Jabir Fihri diýerdi, şonuň serkerdeliginde bular geldi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem munuň gelenini eşidip, özleri sahabalaryň bir jemaatyny alyp mukabalasyna çykdylar. Inşallahul aziz onuň Wakyýatyny aýynda mejlisde ba tefsir beýan ederis. Allah tebarek we taala hemmelerimize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek siret we zindagi namalaryndan sabak alyp, öz dinimizden, Kur'anymyzdan, İslamymyzdan, öz mesjid we medreselerimizden. Her nöwi gurbanlyk berip janymyzy, malymyzy, jawanlygymyzy, zindeligimizi, kuwwat-u takatymyzy, bedenimizdäki ganlarymyzy gurbanlyk berip difa etmeklige towfik we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya.